Gepleyer Azatlyk Radiosu mikrofonunda Merdan Sariyev. 18 fevralda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow video aratnaşyk arkaly sany iş maslahatyny geçirdi. Oňa käbir vice-premierler hemde welaýetleriň häkimleri gatnaşdyryldy. Mejlisde beýleki meseleler bilen bir hatarda ýurduň owa senagat toplumy ýene-de bir gezek ara alınıp maslahatlaşyldy. Bular barada Türkmen döwlet habarlar gullugy ýazýar. Prezident ýylyň başyndan bäri ýokary wezipeli resmiler bilen azyndan 20 goly ýedek duşup ýygnak geçirdi. Duşuklarda ýurduň owa senagat toplumyny östürmek meselesi ýygy-ýygydan gün tertibine getirildi. Bu soňky mejlisde de şeýle boldy. Berdimuhammedow Ahal welaýatynyň häkimi Amangildi we ýygnaga çagyryp meýdan işlerini agrotehnikanyň kadrlaryna laýyk geçirmek tapşyrdy. Ýygnakda Balkan welaýatynyň häkimi Qilijowa welaýatda buğday ekilen ýerlere ide gitmegi, ötüş suwuny wagtynda tutmagy hemde olary mineral dökünler bilen üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra Berdimuhammedow Daşowuz welaýatynyň häkimi Bayram Guliýewa ekrançylykda agrotehnikanyň kadrlaryny berjay etmegi hemde heniz ekilmedik gowuçanyň ýuwuş suwuny wagtynda tutmagy tapşyrdy. Lewap welaýatynyň häkimi Atahalif bilen Mar welaýatynyň häkimi Ana Berdiýewa da owa hojulyk işlerini gözükçülükde saklamak tapşyryldy. Türkmenistan tapgyr 2 ýyl bäri buğday plan borçnamasyny dolup bilmän gelýär. 2018-nji ýylda ýygnalan buğday hasylynyň anyk möçberi resmi ýagdaýda eglan edilmedik hem bolsa, döwlet medeniýetinde ýurtda geçen ýyl 1 millióndan gowrak gallanyň ýygnalandygy habar berildi. Ýöne Türkmenistanyň kronikasy neşri 2018-nji ýylda Türkmenistanda döwlet tarapyndan kesgitlenen buğday plan borçnamasyndan 3 esse az buğday hasylynyň ýygnalandygyny habar berdi. Prezident Berdimuhammedow 15 fevralda geçiren ýygnagynda da ýurduň owa hojulyk pudogyna gözükçülük eden vice-premier Esenmurat Urazgildiýew meýdanlardaky buğdaýy suw tutup olary mineral dökünler bilen wagtynda ide etmek barada tapşyryk berdi. Beýleki tarapdan Azatlyk Radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolan Türkmenistanyň kärendiçi daýhanlar mineral dökün ýetmezçiliginden şikaýet edýärler. 18 fevralda Lewap welaýatynyň käbir daýhan birleşikleriniň bir näçe gallaçy kärendiçisi Azatlyk Radiosynyň ýerli habarçysy bilen söhbetdeş bolup, özleriniň mineral dökünleri bilen wagtynda we doly üpçün edilmeýändigini gurrun berdiler. Maglumaty görä daýhan birleşikleriň jogapkar wekilleri kärendiçilere öz hasaplaryna mineral dökün satyn almagy maslahat berýärler. Ýöne kärendiçiler azot dökünüň hususiýetçilerinde ören gymmat bahadan satylýandygyny nyktaýarlar. Döwlet medeniýetiniň habaryna görä, şu ýyl Türkmenistan boýunça 760 000 hektar ýere buğday ekildi. Türkmen gallaçylary 2019-njy ýylda 1 million 600 000 tonna däne hasylyny ýygnamak bilen borçlandyryldy. Galy berse-de ýylyň başynda prezident Berdimuhammedow gündoğur miçenamatyna görä 2019-njy doňuz ýylynyň hasyly we bereketli ýyl boljakdygyny öňe sürdi. Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleyer Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizde dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdiýew dowam etdirýärin. Türkmenistanda ýylatyň plastik kartlaryndan pul çekmekdäki kynçylyklarynyň fonunda puly naklaşdyrmaga ýardam berýän hyzmatlaryň görnüşleri artýar. Türkmenistanyň alternativ täzelikleri neşriniň habar bermegine görä, banklaryň işgärleri we takçylary müşterileriň öz kartlaryndan etlendik meşwerde pul çekmäge ruhsat berýärler. Olar öz hyzmat üçin 5 we 10 manat aralygynda alýarlar diýip neşir belleýär. Neşriň 17 fevralda habar bermegine görä, Balkanawat we Türkmenbaşy şäherlerinde nowatçy takçylar banklaryň işlemeýän wagtynda pul çekmek mümkinçiligini hödürleýärler we muňa 5 manat alýarlar. Adatça bu gecelerine we dinç günlerinde bolýar polisiýa işgärleri isleg bildirenleriň plastik kartlaryny we pin kodlaryny alyp banka girýärler we öz gözükçüligindäki maliýe daralarynyň terminallaryndan öz başdak pul çekerler diýip neşir belleýär. Maglumatda Daşowuz we Türkmenbaşy şäherlerinde adynan 2 bankda Daýhan we Türkmenistan banklaryna kassirleriň özleriniň 10 manada islendik meşwerdäki puly naklaşdyrmagy teklip edýänligi aýdylýar. Azatlyk Radiosu habar berilýän bu ýagdaý barada bank resmiýetlerinden maglumat alyp bilmedi.
Azatlygyň Türkmenistandaky habarçysynyň 19-njy fevralda habar bermäne görä, şunlar welaýatlerde banklaryň öňünde puly naklaşdyrmak isleýänleriň uly nowatlary saklanýar. Emma kesitlenen çäkden artykmaç puly naklaşdyryp bolmaýar. Häzirki wagtda Türkmenistanda plastik kart eýlerine puly naklaşdyrmak üçin kesitlenen aýlyk möçber Aşgabatda we vilayet merkezlerinde 800 manada, uly şäherlerde 600 manada we kiçi ýaşaýyş punktlarında 400 manada barabar. Azatlyň habarçysynyň sözlerine görä, käbir döwlet edaralary üçin has oňoýlukly şertler hem göz öňünde tutulýar. Käbir döwlet edaralarynda polisiýanyň we prokuraturanyň binalarynda öz bankomatlary bar, olara ýygyderli pul goýulýar, aýratynym aýlyk wagtynda işgärler umuman erkin görnüşde we uly nowata durmazdan pul çekip bilýärler. Olaryň limiti has uly bir gezegine 1,5 we 2000 manada çenli çekip bilýärler diýip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanda aýratynym etraplarda we bu yerlerinde bankomatlaryň sanynyň yetmezçiligi edýänligi, terminallarda puluň tiz gutaryp galýanlygy, ýylaty öz puluna eýe bolmak üçin dürli ýollary gözlemäge terýär. Ýurdun beýleki ýerlerine garanda paýtagtda ýagdaý has ganymat hasaplanýar. Vilayatleriň ýaşaýjylary puluny naklaşdyrmak üçin köplenç öz kartlaryny paýtagtda uğradýarlar. Belli bir tölega kartlary ýygnap paýtagtda pul çekmek we soň ýygyna getirmek hyzmatyny ýerine ýetirýän araçylar hem bar. Käde şeýle araçylaryň gatnaşmagynda dawaly ýagdaýlar hem ýüze çykýar. Şeýle wakalaryň biri 13-njy fevralda Aşgabatyň Görogly köçesiniň uğrunda Halk Bankyň hemde Köpetdağ etrawynyň salgyt gullugynyň ýerleşýän jaýynyň ýanyndaky bankomatlaryň öňünde döredi. Habarçymyzyň gurrun bermegine görä, bir wagtda ençeme bank kartyndan pul çeken adam nowatda duranlaryň şikayetina üns bermän nägililige sebäp bolupdyr. Çağırılan polisiýa işgärleri ýanynda 15 sany bank karty tapylan adamy saklapdyr. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, araçylaryň kömeginden peýdalanýan kart eýleri ortaça 50 manat möçberinde çykdaja seze bar bolýarlar. Türkmenistanyň hökümeti ýylatyň kynçylyklary bilen ýüzböz bolýanlygyny görmezlige salýar. Döwlet mediasy problemalary düýpden gozgamaýar. Дорогие радиослушатели, информация радио «Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Aşgabatyň bazarlaryna azyk harit bolaýar. Ýöne käbir önümleriň gytçylygy saklanýar. Aşgabatyň bazarlaryna azyk önümleriniň bahalaryny sowda tekçesine görkezdilen bahadan has gymmata satmak tejribesi saklanyp galýar. Käbir et önümleriniň gymmatçylygy şeýlede gök, bakçy we miwe önümleriniň bolçulugy göze ilýär. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçy bazardaky bahalar barada 18-nji fevralda maglumat berdi. Häzirki wagtda tuğ etiniň 1 kilogramy 13 manatdan erkin satylýar. Yumurtga 33 teňe tapdyrýar. Teke bazarda tuğ etiniň dürli görnüşleri peýda boldy diýip Azatlygyň paýtagtly habarçy aýdýar. Tawuk bagry döwlet we hususy dükanlarda 12 manatdan satylýan bolsa, ol teke bazarda 7-8 manatdan satylýar diýip habarçy belleýär. Onuň sözlerine görä, tawuk ganatynyň bahasy 4 manatdan 6 manada gymmatlady. Geçen ýyl Türkmenistana tawuk eti gyty önüme urildi. Ýylyň aýagyna tawuk etini satyn almak üçin döwlet dükanlarynyň öňüne uzun nowbatlar döredi. Azatlyk radiosynyň paýtagtly habarçysy tawuk biznesinden habarly tanışynyň sözlerine salgylanyp, 2018-nji ýylyň dowamynda ýurtda peýda bolan tawuk etiniň gytçylygyny bu önümçilik bilen meşgullanýan firmalaryň häkimetler tarapyndan mejburi ýapylmagy bilen düşündirýär. Habarçy balygyň bahalary baradaky maglumat bilen gurrunga dowam edýär. Teke bazarda kiçijek zagara balygy 30 manatdan, ulu bolmadyk dirilakka balyklary 35 manatdan satylýar. Daşawuz bazarda balygyň göwrümi ulu boldugyça bahasy gymmatlap 55 manada çenli baryp ýetýär. Lakka balyk hatda 65 manada çenli çykýar. 12 manada balyk ýok diýip habarçy ýazýar. Onun sözlerine göre bazarlarda iyimi tönümlerinin bahasyny ýazgyda başga görkezip, hakyky narhyny gymmat kefiýetlemek tejribesi saklanyp galýar. Tworuk 17-20 manatdan satylýar. Ýöne onuň bahasy 12 manat diýip görkezilýär diýip habarçy aýdýar. Etem şeýle 18 manat diýilip ýazylan ýöne 30 manatdan satylýar. Elbetde 18 manada süňk satyn alsa bolýar diýip ol sözüne goşýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä döwlet bazarlary arzan bahadan miwe önümleri bilen üpçün etmäge dowam edýär. Iň gyt we iň çalt geçýän harit banany, onuň 1 kilogramynyň bahasy 6 manat diýip olaýdýar.
Habarçynyň sözlerine görä kartoşkanyň bahasy arzanlady. Gök bakçy önümleri teke wagtlar bilen deňeşdirenini döwlet dukanlaryna we hususy dukanlarda has gymmat satylýar. Pomidoryň bahasy 11 manada çenli, hyýaryň bahasy 12-14 manada çenli çykýar diýip habarçy belleýär. Soňra teke wagtlardaky bahalar barada has giňişleýin maglumat berýär. Kartoşka 4-6 manat, pomidor 6-8 manat, hyýar 10 manat. Onuň sözlerine görä bazarda gök bakçy önümleri we meweler bol, towuk eti el yeterli. Günobakar yağı hemme yerde arzanlady. Onun 1 litri 9 manattan satılýar. Ahal paýta yağı satuda ýok diýip habarçy sözüne goşýar. Süzmäniň bahasy 7 manat diýilip hagyzda görkezilýär. Ýöne 12 manattan satılýar. 14 fevralda azatlygyň paýtagtly habarçy Aşgabatyň bazarlaryna söwdegärleriň azy harytlaryny döwlet tarapyndan kesgitlenen arzanladylan nurkda satmagy öňküleri ýaly mejbur edilýändigini habar beripdi. Habarçynyň maglumatyna görä gök bakçy we mewe önümleriniň 1 kilogramynyň teke bazardaky soňky bahalary şeýle. Mandarin 6-7 manat, apelsin 7-8 manat, armut 8 manat, grapefruit 5-6 manat, almanyň kiçisi 5-6 manat, almanyň ulusy hususiýetçilerde 14-16 manat. Azatlyk radiosynyň Aşgabatlyk habarçysynyň maglumatyna görä, döwletiň söwda nokotlarynyň 1 kilogramyny 6 manatdan banana satyn almak üçin adamlar nowbaty durýar. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň.